geçdi diýdiler. Ey yaranlar, ýowuz dessan bitilli, bir goçak panydan geçdi diýdiler. Ahir zaman bolly, aftap tutully, ay günüň şuwlasy ýaşdy diýdiler. Näge han uçurdy aýralyk dagy, seydim tarhan çeker derde pıragy. Ömrüniň hasyly ýalňyz çıragy, bady hazan urup öçdi diýdiler. Gitti öwez gelli yene çok zatlar, bozully söhbetler, gammolly şatlar, kardaşlar, sırdaşlar, yakyny ýatlar, gara geyip gan ýyglaşdy diýdiler. Bedewatly, bek kemerli ýaragly, döwlete zinata malyna bagly, mihmanly bir erdir, zatly otogly, bir belent ordosy çaşdy diýdiler. Yekelik hesreti baştan ötörmüş, ogulsuzluk barça işten betermiş. Zürriýatsyz ýigidin ornu ýitermiş, ýurdy ýok, kergeni göçdi diýdiler. Magtym uly Türkistanyň töresi, bir goçakdyr Söyün hanyň seresi, ýygyn görki ýowgunynyň öresi, uşbu gary ýeri uçdy diýdiler.